Türkmenistanda zir-dewil dörýän adamlar baradaky maglumatlaryň köpelmeginiň fonunda Aşgabatda çelekdäki zir-dewillerin eýetçiliginiň özüne değişlidigini öňe sürüp, olary resmi däl ýagdaýda garawullyk edýän adamlaryň peýda bolandygy aýdylýar. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän habarçysy bu adamlaryň çelekleriň goloýuna barýan beýleki adamlary gowýandygyny belleýär. Parahat 2 drop 1 etrapçasyndaky 21-nji domyň goloýundaky zir-dewil dökülýän çelegiň ýanynda täze garawul peýda boldy. Ol çelekleriň goloýunda durup oňa garawullyk edýär we onuň ýanyna zir-dewil çeleklerinden çörek, baklaşka, çüşe, karton, egneşik we şuňa meňdeş zatlary gözleýän hiç kimi goýbermeýär. Ol bu çelegi indi köp wagt bäri özüniň dörýändigini aýdyp, başga hiç kimiň onu dörüp bilmejekdigini aýdýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 27-nji ýanwarda gurrun berdi. Adatlyň habarçysy bilen söhbetdeş olan zir-dewil dörýän adamlaryň ençemesi çelekleri resmi däl ýagdaýda garawullyk edýän adamlar öýlerine gidenden soňra bu ýerde hiç sadyň hatda hapa baklaşkanyň hem galmaýandygyndan beýrenýärler. Adamlar zir-dewil dökülýän çelekleri dörmeň üstüne hem urşýarlar diýip habarçy bellidi. Adatlyk radiosyna baýdylanlar barada Aşgabat şäher häkimliginden kommentari almak başartmady. Bu barada adatça bolşýaly döwlet mediasynda hem maglumat göze ilmeýär. Soňky ýyllarda ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň, azyk önümleriniň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň hem de gyçylygynyň, iş orunlarynyň kemeldilmeginiň fonunda ýaşaýyş oňşugy kynlaşýan, zir-dewil dörýän adamlaryň barha köp göze ilýändigi barada Adatlyk radiosynyň habarçylary soňky 1 ýylyň dowamında ençeme gezek habar berdiler.